Ol bir zady ki, her musulman öz ýaşaýşynda imana gezek galsa başda şo-şoň wujudynda kuwwat tapmaly, Ýu'minune bil gaýb. Görünmän ýatan zatlara ynam etmeklik. Görünmän ýatan zadyň biri Allah teberek we taalanyň özi. Çünki Allah teberek we taala ynsan ony gözi bilen görmeklikden takaty ýok. Allah teberek we taala Kuranda özüni osa märifi edipdir. Innallaha falikul habbi wen nawa. Bişek şu Allah Taala şol falikul habbi wen nawa dänene däneleri ýarýan. Ine şo millet ýagyna gözeşip otyr. Arpa ekjek, bugdaý ekjek. Her kisede näçe däne arpa barka, on kisede näçe arpa däne arpa barka, bir tyrlyda näçe arpa barka, tyrly, tyrly, tyrly daş ýaly arpaň dänelerini, bugdaýyň dänelerini ýa ýyl boýunça inçeme danadan däneler ekilýär. Nähili däneler olar? Gaty. Gaty bolmaklyk bilen nä, haýatdan eser ýok. Dirilikden, zendigiden eser ýok. Allah tebarek we taala öz gudratyny älem-jahanda görkezip goýapdyr. Näme diýýär? Innallaha falikul habbi şu Allah taala şol näme ol? Falikul habb däneleri ýarýan. Biz ekip gaýtýas, haýgatynda gömüp gaýtýas. Bir wagtda türkmen bir zady he bir jany ýansa näme gömüp gaýtdym ony diýýär-de. Biz gömüp gaýtýas. Emma şo gömüp gaýdan zadyňa wujud berýän, haýat berýän, şaha berýän, saga berýän, hoşa berýän kim? Innallaha bişek şu Allah Tagala şol Falikul habbi dänäni ýarýan, wen-newa şänigi ýarýan. Şetdaly şänik bolýar, daş ýaly. Ýa şoňa meňzeş başga bir şänikler bar. Şo suratynda bar ahym, zerdalyňkydyr. Şoňa meňzeş çigiliňkidir. Şoňa meňzeş başga bir däneler, şänikler bar, daş ýaly. Wen-newa, şänigi ýarýan şol. Näme etýär? Ýuhrijul haýýe minel meýýiti, şu ölüp ýatan dänelerden dirini çykarýar. Ulakan zat, gözüne öwrenişipdir-dä. Ýuhrijul haýýe minel meýýiti, ölüp ýatan dänelerden nämäni çykarýar? Ýuhrijul haý, dirini çykarýar. Başga näme etýär? We muhrijul meýýiti minel haý, ölüp ýatan zady-da diriden çykarýar. Ölüp ýatan däneler bar, diri gawundan, diri garpyzdan. Şu form çykýar. Şu ölüp ýatanyň biri näme? Ynsanyň nutfasy. Ynsanyň nutfasy-da ölüp ýatan zat. Zahyryň gözände haýat ýok. Ýuhrijul haýýe minel meýýiti. Şu ölüp ýatan nutfadan dirini çykarýar. We muhrijul meýýiti minel haý. Diriden hem ölini çykarýar. Şular etýänlere kim diýilýär? Zälikumullah diýilýär. Şular etýäne Allah Tagala diýýärler diýýär. Fe ennâ tu'fekûn siz nirden gaýtarylýarsyňyz diýýär. Ýagny Allah tebarek we taala göze görnenak. Emma älem jahanda zerre zerre şoň gudraty görnüp dur. Nämä ynam etmeli? Ýu'minûne bil gaýb. Şu görünmän ýatan Allah tebarek we taalaň özi, görünmän ýatan jennet, görünmän ýatan jähennem, görünmän ýatan gabyr, görünmän ýatan o dünýä Şoňa etimat etmeli, şoňa ynam etmeli, şoňa umyt etmeli we şoňa ýakyn etmeli ki, meň hemme zadym gaýypden bolup dur. Men özüm edemok şu zatlary. Fälikul isbah, daňlar atyrýan şol. Hudaý Tagala fälikas subh diýmäpdir. Fälikul isbah diýýär. Daňlar atyrýar. Ýagny her närsede şu wagt bir ýerde daň atýar. Şu wagt şu küre zemin bolsa, maşa tegelek Oň şeýleşi sagadyň aýlanmasynyň tersine zol aýlanyp dur. Günem öz karargahynda her lähzede bir ýerde näme etýär? Daň atýar. Fälikul isbah, daň atyrýar, daňlar atyrýar şol. Daň atmasa näme bolýar? Daň atmasa küle zendigi bolmaýar. Nämä etibar etmeli? Ýu'minune bil gaýb, şo görünmän ýatan Allah tebarek we taala biziň şu dünýede ýaşaýşymyzyň hemme zadyny teýýarlap dur. Şoňa etimat etmeli. Fälikul isbah, ine erkin gije geldi. We jealel-leýle sekena, gijäni arama şaýlandyrdy. Gündiz sen her näçe ýatsaň ýatar. Emma gijäň ukusy bilen gündiziň ukusy hiç wagtda deňelmeýär. Ve jealel-leýle sekena weş-şemse wel-kamere husbana Aý-gün belli bir hesap-kitap bilen aýlanyp dur. Aýlanyp durmanda näme bolýar? Külli zendigiň dargaýar. Nämä etibar etibar etmeli? Ellezine ýu'minune bil-gaýb Şu görmän ýatan Allah Tagalanyň gudraty älem-jahanda görnüp dur, şoňa etimat etmeklik gerek. Hemme zat şoň elinde. Biziň külli zendigimiz gaýypdan edara bolup dur. Hatda şo kalbyň urýar Allah Tagalanyň elinde. Biziň elimizde däl, durmaklygy ýa urmaklygy. Diliň aşagynda çeşme goýupdyrlar Allah Tagalanyň elinde. Gözüňde şor çeşme goýupdyrlar Allah Tagalanyň elinde. Gulagyňda başga bir suw goýupdyrlar Allah Tagalanyň elinde. Muňa Allah Tagala Kuranda näme diýýär? Fezkuru ala'Allahi Allah Tagalanyň nygmatlaryny ýatlaň. Näme üçin? La'allakum tuflihun belkem nejat taparsyňyz. Şol Hudaý Tagalanyň nygmatlaryny ýatlaňda Allah Tagalaga imanyň köpelýär, gaýyba imanyň kuwwat tapýar, o dünýäň hakykatyny bilýärsiň, bu dünýe saňa näme kynçylykda bolsa, o dünýäň umydy bolanyndan soňra dünýäň kynçylyklary saňa ýeňil tökülýär. Tarap ruhda geldi işek etdi. Hyýabanlary sürüşdirip. Ryhda geldi işek etdi. Gyzgyndan gyzgyn ýerde işek etdi. Nämäň umydy bar? Aý boljak, aý baş bolanda, ýaňky aýyň başy bolanda, ýa aý dolanda aýlyk bar. Şo aýlygyň umydyna şi işläp çydap gelýär-de. Iş başçyň serkagyn kebin çekýär, oň minnetini çekýär, ýene bir zat etýär. Eger ynsanyň imany Allatagalaga o dünýäge dogrulansa, şu dünýäň kynçylyklary näme etýär? Saňa ýeňil tökünýär. Nämeden çürin? Şol otanda padaş bar diýýär bunda. Fälikul isbahi we jealel leýle sekena weş-şemse wel-kamere husbana Şulary eden kim? Zälike takdirul azizil alim Şu Aziz Alim Allah Tagala galyp hemme zada ylymly Hudaý Tagalanyň eden hikmeti edip dur şuny goýup dur aýlap duran zat şu zälike takdir şonuň eden mara hem takdiri mukaddary diýýär. Şu Allah Tagalaga ynam. Onuň üçin Allah tebarek we taala musulman doganlar bizi hem şu dünýä bir maksat derekde ýaradypdyr. Her wagt her zamanda bolupdyr, şu dünýäni oýnag bilipdirler. Aý o dünýe barmy diýipdirler, o dünýä kim gidip gelipdir diýipdirler. Allah Taala şolardan Kuranda söz açýar. Afa hasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? Ennema halaknakum abesa ke biz bizi Allah sizi bihuda ýaradan bolaýly şony hesap etýärsiňizmi diýýär. We ennekum ileýna la turjaun öwrülip getirilmeli diýen gümanyňyz barmy diýýär. Öwrüp eltiljek çebeha çenaha. Isleseň islemeseň äkitjekler ýa. Eý isleseň islemeseň sakgalyň agarýar. Isleseň islemeseň diş diş çykýar. Isleseň islemeseň garraýarsyň. Isleseň islemeseň ölýärsiň. We ennekum ileýna la turjaun. Güman etýäňiz öwrüp gelmermika diýýäňiz diýýär-de. Islesek islemesek öwrüp etjek. Onuň ähli maksady şo zat. Onuň Allah tebarek we taala o dünýä imany dogrulamadan çürin Kuranda Inçeme mesal durupdyr. Ýa eýýuhennas, eý ynsanlar, jynlar, gabat däň pikir ediň! In kuntum fi reýbin minel ba'th, eger öwrüläp direlmeklik hakynda köçekdeli şekiňiz bolsa diýýär. Şu o dünýä iman, hem hem bila teşbih, olakan utubanlar, bu gapdaldan hem maşyn barýar, o gapdaldan maşynlar barýar. Şu maşyn sürüp barýan adamda iki borum. Näçe, nä borum, iki borum. Näme hakynda? Pulisa ynanmaklyk hakynda. Paska öwde bar ýa ýoklugynyň hakynda. Bir ýumurtgany oglan goýýarlar, ol daýy öwde öwde bar. Şeýtýär ol, papak, papagyna döndüýn öwde bar diýip. Şoňa ynanýanlaň sureti fark etýär. Fikri fark etýär. Gaýgysy fark etýär. Duýgusy fark etýär. Hemme zadyny kontrol etýär. Bir gaýgy bar ýüreginde öwde bar diýip durlar. Hemme zatda teýýar, ha ýene gaýgy etýär. Ýalana indi giriberse örän bolýar. Ynanmaýan adamda-da fark etýär. Allah tebarek we taala kyýamatyna ynanmaklyk milliard ha barabar ondan göňde, Ýa eýýuhan-nas eý ynsanlar jynlar, in kuntum fi reýbin minel ba'th eger kuçekden şekiňiz şekiňiz bolsa, şübhäň bolsa öwrüläp direlmeklik hakynda Allah taala oýlan diýýär. Nämä oýlanmaly? Öz ýaradylmyşyňa oýlan diýýär. Özüň özüňe oýlan diýýär. Sen nirden geldiň? Felýanzuril insanu mimma hulik, Ynsan kyýamaty ýagyn etjek bolsa gözlesin nämeden ýaradyldy, özüňe pikir et diýýär. Ýekelikde. Gijäň garaňkysynda, gündiziň ýagtylygynda, derýaň ortasynda, çeliň ortasynda otur-da pikir et. Näme? Öz hylgatyňa pikir et. Felýanzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözi nämeden ýaradyldy? Kyýamata ynandyrjak bolýar Hudaý Tagala. Hulika min ma'in dafik. Ol ýaradyldy şol aby-jähende böküp çykýan suwdan. Suw nireden çykýar? Ýahruju min beýnis-sulbi wat-taraib. Ol suw çykýar erkek adamyň biriniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Ýa Rabbi ýa bir bir basyrgyly ýagdaý bi, ýorganyň içindäki gürrüň, adamyň ýekeliginiň gürrüňi. Ýa Rabbi ýa näme kelamyňda getirdiň muny? Allah Tagala şeý diýýär wele, Innehu sen şoňa ýakyn et, innehu bişek şo zat diýipdir-da. Sen adyna Allah dak şoň. Allahny ýahudylar ýalak Ýehwe diýsen şoňa, mesihiniňki ýalak Il diýsen şoňa, türkmenler ýalak Taňry diýsen şoňa, farsyda sen Hoda diý şoňa i. Her näme dakan adyna hemmesiniň manasy bir, Innehu bişek şu zaty mukaddesi ki, ýedi gat asman ýedi gyr aýlap du dogrup duran, batyryp duran, bir damja suwdan ynsany ýaradan, Innehu ala raj'ihi lekadir, bişek ynsany öwürläp direltmeklige ýüzde-ýüz kadyrdyr. Näme işi bar oňa? Şo bir damja suwdan ki hiç zat ýok. Awal şo bir damja suw-da ýok. Şo porsy suw özde. Hiç bir gulak ýok, burun ýok, diş ýok, saç ýok, şekil ýok, şemaýyl ýok, ys ýok, kok ýok, hiç zat ýok, ynsandan eseri ýok. Şol Allah jelle jelaluhu bizi şondan ýaradypdyr, öwürläp diretmeklik oňa hiç bir işi ýok. Onuň şo däli maksat şo taýda. Agaç ata mindirseler, Gelmez ýola gönderseler, Garaňky gabra inderseler Neçek geçer halyň seniň. Şondan soň zendigi başlaýar. Şo zendigiýe teýýarlyk tapmaly. Näme bilen? Imanyňy dogrulamaly, ämalyňy dogrulamaly. Imanyň ähli-sünnet wal jemaata görä, ämalyň-da ähli-sünnet wal jemaata görä. Şoň bereketine hem dünýäň abat boljak, hem ahyretiň abat boljak. Dünýe nagt, ahyret nesibe. Şu dünýäň abadysy gerek. Men kâne ýuridu sawabed dunýa. Allah Tagala diýýär, her kim şu dünýäň gowulygyny isleýän bolsa, fe indallahi sawabud dunýa wal ahira. Allah Tagalaň ýanynda hem dünýäň gowulygy bar, hem ahyretiň gowulygy bar diýýär. Saňa dünýe-de gerek, ahyret-de gerek. Hemmesi Hudaý Tagalaň ýanynda. Onuň şol ugurda inşallah Tagala öz ämallarymyza gaýym durmaklyk gerek. Birän barýan köşede siz jem etjek bolýar inşallah zikr edeýin oturyp. Zikri kalbi, Allah Tagala şony Kuranda aýdypdyr özi, Wezkur rabbeke fi nefsike diýýär. Öz Rabbyň Allany ýatla fi nefsike, öz nebsiňde diýýär. Wujudyňda, diliň bilen däl. Tezerruan we hife. Zaryn Allah Tagala öz Rabbyňy ýatla diýýär. Allah, Allah. Diliň depe kende oý ýabşyrýaň, gözüňde ýumýaň, yşygyny söndürýäs, Käwagtyňyz pert bolmasyn, täşäwut halatymyzdan beter gawy, diliň gymylatmany ýürekden galbyň, galbyň indi aň gursagyňa, göwsüň, şu iki barmak eteginden şo tada, şo tak zerb etýärsiň Allah Tagalaň adyny. Şu zaty mukaddes zikr gu zikr ta dara jan est, ke pakiýe dil ze ýad Rahman est. Nagt ýüregiň arassalajak, Allah Tagala kuwwatlandyrjak, imanyňy täzelejek, şoňa ulakan bir derkaryň biri näme? Allah tebarek we Taalany ýatlamakdyr inşallah. Oturyp bizde zikr edeýliň, soňram inşallah Muhammed Mustafa aleýhissalam syratyndan aýdyp berer.